Türkmenistan'ın Bidinter ve Spor Paradaki Devlet Komitesi'nin. Şeyle hem spor portalının adından. Ähli Türkmen halkymyzy, türgenlerimizi Türkmenistan'ın hemişelik bir taraflığının 30 yıllık bayramy bilen tüýsürekden gutlaýar. Türkmen diňmide boýsanýar. Türkmen bolup doglanymam mene boýsanýan. Dünýäni getse gitsin ýene boýsanýan. Ahar çeken atlarımı, gerçek mert yiğitlerimi, avrayla kıyıp gelinlerim var, şama boýsanýan. Her kuncuğun acı derdime derman. Yine toprağım için bu canım kurban. Ya dilen netip etse toprağa basa, boysanıp kebelerimizi bağıra basa. Laçınlarım, tadılarım, senin bakar yazlarım. Geçmişim elşegim senne, şama boysanýan. Boysanýan, boysanýan, boysanýan. Boysanýan, boysanýan, boysanýan. Beş doğun Akalmar levap, daşoğuz balkın Oğuzhanın nesli biz barimiz tarkın Alı birliğimiz bizim üçün kalkın Köyseyen Türkmen ilimi Velayatlarımızın var avudun şivesi Düşünyen mısın meni dilimi Ulum aşkılamızın senin birisi Silığımızın bileni silah uludur Kıyız gelinlerimizin özümün suudur Gerçek mert yiğitlerimiz bak Maşkalan mertebesini koruyan Dünya belli halimiz Göre ulu büyük mertimiz Bir aydıma sığmacak Tarihtaki baylığımız var Türkmen olup doglanymam mene boýsanýan Türkmen halkymyň gitsin size boýsanýan Ahar çeken atlarımı gerçek mert yiğitlerimi Avraylı kıyıp gelinlerimiz var şama boýsanýan Tarihymı dedi sanma Nur verdi han bayram hanma Hemişelik bir taraflığımızın 30 yılının dowamyna sport äleminde türgenlerimiz dünýäniň dürli künjeklerine geçirilýän ýarışlarda ýeňiş gazanyp, halkara arenasyna awraýny hasa artdyrýar. Şeýle mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadamyza, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdamyza çäksiz sowgalarymyzy aýdýar.